Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 6 maý hepdeniň duşma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyň temasy Berdimuhammedowlar eni dilimizi we taryhymy üýtgedýärler. Gelin şu barada men size maglumatlar bereyim. Men şu maglumatlar bermäken birinji bilen men Türkmenistanyň gelin habarlara ýa-ni Türkmenistanyň bize ogşan habarlary size görkezýän. Yine Mar vilayetinde pul yok. Bizim Türkmen vatandaşlarımız daşarıkta işlep pullarını geçirecek bolsa Türkmenistan'a şu Mar vilayetinde pul yok olan son pul geçen ok, kargoçlar geçirbilen ok. Men öňüm aýdýarym Türkmenistan krizisde. Häzir şu krizis güýçlenip başlady Türkmenistanda. Hatda kargoçlaryň pul geçirip bilen ok. Yine de yollara kaydık gelsek, yine yolların ýagdaýlary şeýle. Men bir küçük video görkezýän size. Bir minut. Yine seýdim şu bayram arzy boldy. Gali ata watanım, vatanımda miskin tutunum, ya dillere gelip yetenim, ey kardeşler gelenime kemal kulluk, özüme yurda gelip yetenim, gelenime kemal kulluk, deriyam çölüm karabum, vatan beni küser yüreğim, milimiz sıktamdır çöğüm, ey kardeşler imanime kemal kulluk, milimiz sıktamdır çöğüm, imanime kemal kulluk. Yine yankı bayramalı etrafının yankı oğrunun köçeleri inni ve Livat vilayetinin Halıc etrafını seyredelim. Yine traktörlü yankı köçeleri görüyorlar. Tevari traktör olması geçip olamak. Yine şu ýaly bizim ýollarymyz, hormatly vatandaşlar. Beýnam tagam ine indiki videony görkezýän. Şonu görkezmäken men size bir maglumatlar berýän. Indiki video görkezmäken. Ine hormatly vatandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistanda ine bizim bir aýdymçy diýen bir oglanymyz, bir minut. Neşun Nazim Habibov ýagny aýdymçy diýen oglanymyz tutuldy. Şu çepekçi, yallakçy, narkotrafikçi, narkoman, gurbanly arkada hakyna, ýa-ni arkada ferler hakyna aýdymlar edýän adam ine Iranda tutuldy. Sizin bilişiňiz ýaly narkotik geçirmeli tutulýar şunu. Ine Iranyň ýa-ni türmesinde ýatýar şu. Şu sebeple Türkmenistan'da şirketler güýçlendirdiler. Men öňüm aýdýarym rejim tupoy. Bir zat bolaýsa bütün gadançylygy goýberýär. Mesela için toçuşna işleyen nokta bütün ýa-ni gadançylyk edip şu ýaly parahat asman saklaýar. Ol parahat asman näme? O türme bolýar. Türmede de parahat asman. Türmede ýaly gadançylyk sokýar. Ine şunu bolan Nazim Habibov bir ýallak aýdymçy. Ine şunu aýdymdan eger diňläp görseň arzu eden Türkmenin arzu eden oğlu arkadağı Serdar Türkmenin döwletini kuran döwleti onlar kurmadılar, döwleti kurulan diktatör döwletdi işläp ogurlap ýa-ni bizim barlyklaryny ogurlap ogurlayan adamlar. Yine hormatly vatandaşlar, şu bolan sebäpli, ýa-ni şu ikinji tutulan sebäpli
Türkmen hökümeti hemme serhetleri yapıp serhetin kaptanına oğulur, yani İran'dan, Özbekistan'dan ya başka devletlerden produkta getirip, yani açık günlerini görýän bolsalar, çağılan şeyini ekleyen bolsalar, işlik bolansoň, olun bahtiyatdy hada. Olun Türkmenistan'a, yani Türkmenistan'ın içinde ini daşına çıkıp bilen o sebebi bir topor приглашение gerek, разрешение gerek, bir topor hatlar gerek, olam aljak bolsaň para vermeli. Gara serheti hususlaşdyrdylar. Ine şoň üçin şuraya ýagdaý bolansoň bizim halkymyz kösenýär. Türkmenistan hökümet bir zat düşünmeli. Egerde bir jenaýat işetse, adresine, yani toçna şoňuny işlemeli. Bütün halk unaýasy onda. Bütün hökümet bütün halka bir şertler öğretti. Şol yani halkym şu şertlerin agyrlygy sebäpli, yani serhetlerde açyk söýle edip günni görýär. Muňa yani ofitsialna egerde kanlaşdyrjak bolsaň, ondan salgyt goýmaly, serhet açyp şolara salgyt töredip, ofitsialna salgyt näme bolsa da paralardan ardan bolýar, yani pes bolýar we şeýle işet bolýar. On etmez. Gadançylyk eder de yapar goýar. Men şoň üçin ýa ukypsa hiç had başarmayan, dini gadançylyk bilen MHM polis bilen dolandyrýan iki keleli prezident. Gelin indiki videoda seyredelim. Şu indiki videoda seyretmekak men bir size düşündürecek adıma, hormatly vatandaşlar. Yine seyredelim. Men bir surat görkezýän size. Bir minut. Ünsüren hormatly vatandaşlar. Yine şu Türkmenistan'ın bakasy. Alman kilatynyň bakasy 12,95 tenýär. Ünsüren. Hakyky Alman bakasy şeýle. Ýöne marketlerde, käbir söwda merkezlerde 8-den 7-den goýdurýarlar da ýöne ýa-da bakatyny goýdurman gizleýärler da, ýani gymmat bahalar görkezmän diýip, ýani batış edýärler, ýani market işleyen adamlar ýöne hakyky baha ine şeýle. Ünsüren. Häzir Türkiýede Alman bakasy 8-den 10 liran arasy. O diýmek näme? Kurs 31 bolansoň, Türkmenistanda 65 sent, İran'da 30 sente barabar Alman bakasy. Ünsüren. İran'da ýani hem birlik men görkezýän size ünsüren hormatly vatandaşlar. Türkiýede ortaýlyk $1000. Ortaýlyk. Türkmenistan'da ortaýlyk $100. 10 esse biz olan aýlyklar köp, 2 esse de Alman bakasy bes. Takminan 20 esse Türkmen graždanyna Alman kynmyşýar. Yani 20 esse köp bakasy uly. Ine şu ýagdaýda bizim baý döwletimizde, bizim Türkmenistanymyzda iki kelleli prezident baka, arkadağımız baka, milli liderimiz baka. Ine şu agyr ýagdaýda biz ýaşaýar sebebi bu Türkmenistany, yani bizim Türkmenistanymyz bular öz döwlet diýip hatap edilýär, husus döwlet diýip we şu döwlet dine şulara hyzmat edip, dine şunyň şertlerini döretmeli diýip pikir edip, ine hemme sistema şeýle gurulan. Halk üçin näme? Men oňa aýdym, 33 ýylda bizim aýlygymyz $100 şol üýtgümede $100 geldi. 250 milyar bilen 500 milyardyň arasynda bizim TV varlyklary satyp 33 ýylda Türkmenistanyň puly geldi. Siz aldyňyzmy şonu? Ýok. Siz gördüňiz şol pullary ýok. Dine Niýazow, Gurbanoğlu we Serdar Berdimuhammedow we onuň dogun anlaşary ogurýar. Oldy. O pullar gitdi. Inniden meýler, biz öz bähbitlerimizi ýitirmeler. Biz 45% halkymyz daşyny işler, galan halkymyz saklap gelýär. Eşek ýaly işler. Ölüp gidýär, awariýalara düşüp, yani kyn ýagdaýda saglanmy ýitirip, agyr ýagdaýa düşýärdi. Ýöne şular bizim TV barlyklaryny satyp, arqyn, yani gyzylan çaýran duşlara, tualetlere girip suwa düşýärler. Ine Türkmenistanyň hakyky ýagdaýy. Bunu men tek doğru maslahatçılık der, men häzir intek size kendi görkezjek. Hormatly vatandaşlar, indiki maglumatlary seyredelim. Ine
Türkmenistan'a yol tutan turdi. Gelin şöyle küçük bir video okuyayım size. Bir minut. Lütfen hürmetli vatandaşlar. Yine bu maglumatları Vatan programmasında size görkezmez. Şoň üçin biz görkezýär. Innik suratlar men size görkezýär. Hürmetli vatandaşlar, ünsüň Kerimul Berdimuhammedow goşgularyny, şonuň goşgularyny Türkmenistanyň ikinji klasda okuyan çağaçyklaryň eni dil kitabyna berilýär we ony ýatdan aýtmaly edilýär. Ünsüň men size görkezýär şonu. Inanmadym, menem inanmadym. Bir minut. Ja, bir minut. Men tekniki azıcık problemlerim var. Ataylı bolan ken anfatlar. Yine ünsüň hürmetli vatandaşlar. Şu ikinji klasyň kitaby, yine inanmadym, yine özüňiz eni dili ikinji klas kitaby. Yine şu eni dili kitabyna ünsüň yine bir minut. Yine goşwa bedew atym diýip. Ak güni lowurdap durun bedew atym, altyn atym. Hayran galýa seni gören çarp barýana galan wagtyň. Ahal teke bedewlerimiz, türkmenleriň uwunçylary, olary gatyr boýýar biz. Bedew halkyň buýsunçydyr. Yine ikinji setrede ikinji ýanky sahypa edin. Çapan çağı aýlawlarda yerlere ýetdirmez atym. Bu bir kara zamanına da yine de çuldy senin baktın. Gün nurundan şöhli alıp salyarsın yalkın bedevini çarpaya gal baktın bolup sen menin altın bedevim. Yine şunu aşağına dedim, yine ulaylayın. Kerim Berdimuhammedow şu olsun diye aşağıda da oşkyny ýat tutun diýip ikinji klasda okuyan çağlara ýa-ni iş hökmüne ýa-ni iş berýärler. Ne şunu men ýalňa Türkmenistandan habar aldım. Inanmadan çağlara ýatmaşyn ýatdy. Bu seterler rifmada ýok da, rifma bolmasa da ine şuraya Kerim Berdimuhammedow eýýäm ýazan seterleri eni dil kitabyna girýär. Bu näme anlady? Ünsüň eýýäm Gurbanuly taryhy ötküp başlady. Eýýäm şu çağaçlaryň anyna Kerim Berdimuhammedow ýa-ni ady girýär, goşgulary girýär. Eýýäm Kerim Berdimuhammedow neşular Kerim Berdimuhammedow ses bermeli. Taýyr seslerini bermeli şu ulanyna. Ine şonu taýýarlyk goýar. Men näme aýdym? Gurbanuly 16 ýyl prezidentlik etdi. Serdar 16 ýyla geldi. Innik 16 ýylga Kerim taýýarlanýar. Ine. Ben aýdym ananyň doktory ine. Kakatyň muzeyi bar, Gurbanulyň häzir ýa-ni mavzoleyi mesçidi bar, gurulyp otýar. Indi Serdaram ýuwaş-ýuwaşdan portretlerini ýa-ni öňe statuýalar goýup başlar, Kerim taýýarlyk gelýär. Men näme aýdym? Eger Gurbanuly Berdimuhammedow Niyaz Fölür Türkmenistan prezident wezipetini oglan bolsa, ondan soň bizim TV baýlyklarymyzy satyp, guruluş edip, öýlen pul oglan bolsa, hemme baýlyklarymyzy soňky 16 ýylda, diňe 16 ýylda diýmedim diýende 150 milliard dolar oglan bolsa, şoň ýa-ni Türkmenistana gelen pullary deň ýaratyn oglan bolsa, Arkadaş şäherini gurýan bolsa, Arkadaş şäherinem indi Aşgabat şäherim Arkadaş şäherine girmem diýip tasdiklasa, Aşgabatyňam ýok. Aşyk awat diýip öňden gelýän, ýyllarça gelýän şäherim ýitip gelýär. Türkmeniň taryhy ýitdi. Bizim ata-babalarymyň goýan zatlary ýitdi. Bizim Türkmenistanymyz ýitdi. Gurbanulyň Türkmenistany bolýar. Paýtagtam Arkadaş bolýar.
Onun ýanky ahtygan häzir taýýarlyk görýär. Indi bu dinastiýa geçdi. Men öňüm 2020-nji ýylda diýdim. Konstitusiýany ýükürýär, häzir bu Türkmenistany ogurlýar. Ine bizim döwletimizi ogurlady. Gurbanly Berdimuhammedow. Ýene de ynanmagan atmamyz parahat arkada ferda diýip gezmeň. Ine men hakykat aýtdym, sultanamatyndan görkezdim. Daşynda işläwerin, çüýräp Türkmenistanyň pullumuzy iýermeň, çaglaryny görmän, maşgalaryny görmän, aýryşyp bizini Türkmenistany girip Türkmenistany elimize almaly, watanymyzy. Bu gurbanlygyň elinden aýryp muny türmäge atmaly bu adamy. Jenayet çekmeli. Nime ministrler, vice-premier zat alverin. Hemme alın zatlaryny gurbanlygyň Türkmenistanyna bolýa islenip wagt edip atar. Arkamda durulacak adam var. Ne konstitusiya, ne kanunlar. MHM, polis gullukları, taala veren halkı gayrat edin. Gurbanlygy şu pursatdan peýda alyp sizi itleri ýa-ni sünkürmüşýärler, sizi de halkyň ýa siz salýan şu wagtda da Türkmenistany oglakdy bolýar. Elbärim. Türkmenistany biter, ata-babalarını da biter, nesillerini de biter, gulçulugy ýertmez, tiýräňi de milletini de biter. Dine iýrat bolup galardylar. Niýet edýär? Kirim ol, kim ol? Näme şoň korkusy enidilik tagyna? Niýet edýär? Şol arkadaň hem ýerine ýalajak bolup, şoňa zatlar edýär. Goý bolsun edimni. Bular medeniýetde, metbuatda gowy arkadagy, serdary, kerem bolyny ornaşdyrsa, halk onu şol ýani endig edýär şol atlara. Şeýle bizim taryhymy ütgüler. Şu zatlara ütgülen watandaşlar bolly ýatman, ganyny. Bular hemme dadymyz ogurlady. Ine şu real ýagdaý, hormatly watandaşlar, men size material görkezdim, bir minut. Indi beýlek material görkezjek bolýan, hormatly watandaşlar. Men öňüm diýdim, şu beýlek materiala geçmäkä maýdan ýene gerek. Bizim döwletimiz ýok. Bizim Türkmenistanymyz ýok. Gurbanly birinji bilen Türkmenistan barygyny ogurlady. Soň Türkmenistan döwlet gurulşyny dol ýatyrdy. Dine özüne bagly döwlet guruluş boldy, ýani parlament hem şuna bagly. Näme diýse, parlament hem kontrol edýär. Parlamentiň başlygy Gurbanly. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanly, prezident onuň ogly. Hemme kontrol. Bizim alternatif, ýani aýratyn kanun çykarjy parlamentimiz ýok. Ýerine ýetirji aýratyn ýani neutral ýerine ýetirji hökümetimiz ýok. Premier ministr ve kabinet ministr Ferdagyň aşagyna. Bizim suwutlarymyz aýratynlar. Suwutlar hem Gurbanly belli. Suwulmaşlyk. Ine Gurbanly birinji bilen Türkmenistan barygyny ogurlady. Soň Türkmenistan döwlet gurulşyny ýatyrdy. Soň bolsa bizim watanymyzy, ýani Türkmenistanymyzy Gurbanly ogurlady. Ine şeýle biz Türkmenistany ýitirdik. Ýene de 10 ýyldan çağlarymyz bizden soranlar. Kaka näme beýle bolýar? Biz Türkmen bolup doğulduk, Türkmenistan bizinkide. Ine şu sözleri düşündürün. Gurbanow çykyşyp bize düşündürende biz gülüşip oturduk. Ünsörmedik. Biz gorktuk, köçer çykmadyk. Biz ýani hiç zat aýtmadyk. İksan porsi özüne otmany meýzedim, polisden gorktuk diýip aýdym şoňa. Men gorkup sana şu döwleti getirip bilmedim. Men wagtlaýynça ulanmalym. Ulanmadym. Şo ýerde ýani Gurbanlyga padarky berdim, arkada gidip ýarlakladym we inni o döwlet senkide, menkide biz şu döwletiň raýatlary, ýani Gurbanlygyň raýatlary diýip düşündim şonu. Anlamam. Ine şu real ýagdaý, hormatly watandaşlar, men indi size bir näçe video görkezdim. Hem bir minut.
Yine hormatly vatandaşlar, ünsverin, yine Gruziýada nähili adamlar öňe çykýan. Yine halk. Diňe bir kanun, ýa-ni näde bolarsa hemmesi çykdy. Hiç kim boyun eğmez. Ýöne köy halk. Indiki videoda hormatly vatandaşlar, ünsverin, yine şu videoda, ýagny awtobus, gruzawikleri goýup, ýani polisiň ýoluny ýepýarlar. Polis we MHM guruluklary halka basyş etmediýäli, ine şonuň aradyna awtobuslar bilen ýani gruzawikler goýýarlar. Kamyonlar goýýarlar. Şu ýaly halk toplanyp solidar bolup bir-birine bolýar. Indiki videoda seyrediň hormatly vatandaşlar, ine Rossiýada Putina garşy bir zat diýsen, seni basýarlar. Şoňa garamazdan, ine biziň etjek bolşumyz ýaly, ine adamlar öňe çykyp aýdýar. Не справляетесь со своим управлением и должны уйти со своего поста. Наш народ, вы, Владимир Владимирович, не справляетесь со своим управлением и должны уйти со своего поста. Наш народ катастрофически вымирает. Если смотреть цифры, с 1990 года вымерло 15 миллионов человек. 20 миллионов – это нерожденные младенцы. То есть 35 миллионов вымерло людей. А в годы войны, в советское время, да, 27 миллионов тогда. То есть получается сейчас смертность выше, чем в годы Великой Отечественной войны. И это настолько впечатляет, то есть это говорит о том, что управление настолько неграмотно, не для народа, да, то есть сам президент, он клал руку на Конституцию, да, и гарантировал, что он будет защищать народ, что он будет создавать условия для народа. То есть, в принципе, любой президент – это гарант, то есть народ, ну, как, да, как батюшки раньше, да, батюшки приезжали, да, народ там, царю батюшки там, да, а сейчас, получается, народ сам по себе, президент сам по себе, все вот эти вот структуры, которые губернаторы назначаются сейчас президентом, силовые структуры сейчас назначаются президентом. И мы даже вот в своих городах, когда хотим пойти, да, и вот решить какую-то проблему, настолько губернаторы дистанционировались, да, от народа. То есть мы даже не можем с ними поговорить. То есть мы вот как бы со своими проблемами сами с собой, и они реально не решаются. У нас недавно вот в нашей области была, ну вот как сейчас вот модно, да, прямые речи через интернет, да, то есть вот к ним мы не можем попасть, да, а вот прямые, да, задавайте свои вопросы, какие у вас проблемы. Так вот у нас в Новгородской области люди писали 1000 проблем. То есть это говорит о том, что не делается ничего для народа. Сейчас у нас вывозится сырье, да, у нас наша страна стала колонией. Сейчас вот мы президенту подали 1000 подписей. Это только часть подписей, которые мы привезли. Вы можете, то есть каждый может присоединиться и тоже поставить эту подпись, свою подпись на телеграм-канале «Народная трибуна». Мы приехали из Пензы для того, чтобы выразить свое недоверие президенту Владимиру Владимировичу Путину. Потому что, например, вот я считаю, что он нарушил все пункты своей клятвы. А клялся он в том, что он будет защищать наши с вами права и свободы. Будет обязательно соблюдать суверенитет нашего государства и честно и верно служить своему народу. Но буквально, еще будучи председателем правительства в 1999 году, я надеюсь, сейчас многие из вас вспомнят эту фразу, он сказал о том, что, являясь главой 3 ведомств силовых структур, это ФСБ, Росгвардии и полиции, он сказал о том, что мы будем мочить каждого террориста в сортире. Все вспомнили эту фразу? Ну так вот. А теперь давайте послушаем немножко статистики. За первый год, буквально 2000 год правления президентства, в нашей стране совершилось 135 терактов. Рекордное количество терактов произошло в 2023 году. Их было 410.
И поэтому лично я, как мать, как бабушка, как просто женщина, как человек, как гражданин своей страны, где просто массово в мирное время гибнут люди, я не доверяю нашему президенту и приехала сюда для того, чтобы выразить это недоверие. Президент сказал за то, что он никогда не уходил от ответственности, и он за все, что происходит в нашей стране, несет полную ответственность. Он это говорил неоднократно. Но, тем не менее, мы просто сейчас наблюдаем с вами, да, фиксируем, что постоянно в нашей стране в мирное время гибнут люди. И в катастрофах, и в терактах, и теперь в наводнениях, как мы это увидели этой весной. И поэтому 6 лет будущих продления этого человека на власти, я не знаю, что ожидать в нашей стране. Лично я не доверяю. Владимир Владимирович, как так получилось, что вы, будучи президентом нашей страны, настолько безответственным человеком оказались, что собрано огромное количество фактов по СВО, специальной военной операции, которую вы затеяли, фактов предательства со стороны высших эшелонов власти. Например, военный эксперт Константин Сивков заявил о том, что война, вот эта вот операция могла быть закончена уже в мае 2022 года. Получается, 2 года наши родные, близкие люди, наши мужчины проливают свою кровь зря, Владимир Владимирович. И я считаю, что вы наших людей, наш народ просто загнобили. И поэтому мое к вам абсолютное недоверие. У нас есть много достойных людей в стране, которые могут встать на ваше место, которые могут организовать достойную жизнь нашему народу. Честные, порядочные, смелые люди. Освободите им свое кресло. Вы недостойны его. И это мое мнение. Скажите, пожалуйста, с какого города вы приехали? Да, я забыла сказать, город Белгород, там, где сейчас самые острые моменты в нашей стране. На основании вышеизложенного требуем: первое, немедленной отставки Владимира Путина, как не справившись со своими должностными обязанностями, соблюдение и защита Конституции России, защита суверенитета, независимости, безопасности и целостности государства. Признать выборы президента России, прошедшие 15-17 марта 2024 года, недействительными, не отражающими реальную волю народа России. Провести новые выборы президента России на основании принципов подлинно свободных, честных выборов с реальным участием в них кандидатов от народа и открытым голосованием во избежание фальсификации. Yine hurmatly vatandaşlar, men size hem materiallar görkezdim, yeni olarak yaptım yani. Biz kalmalı. Biz kalmasak hiç hak olmuyor. 9 may günü saat 10:00'da aşavat vakti bilen her kim öz maşallatı bilen ya yeközü 1 minut öz durmuşunu yani sesleri yapıp yani dım oturup 1 minut öz durmuşunu bizim ata-babalarımız, ölüp geçen ata-babalarımız, uruşta bolan ata-babalarımız ve veteranlarımıza bahşediyat. Şol solidarny bolup aramızda yani bir-birimizi gollap şu 1 minut wagtymyzy biz şolara yani minuty malçyany diýilýär. Biz imsim oturup şolara öz durmuşymyzyň 1 minutini şolara wasp etmeli. Bir. Ikinji Gurbanlyk bayramynda biz hökman suratynda suratda biz hemmemiz meçhitler var. Şu ýerde saat 10-dan 12-çe Serdar Berdimuhammedow bizim soragymyza jogap berýärdi. Hormatly vatandaşlar, şunu hemen öz efirimi torýan, sizin hemmemize birinji bilen jan halka arzu edýän innek gepleşik geçerli. Hoşça kalın.